الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه مسلمان şu yerdeki gorkadan videomda aman bolyan adamın izinna uyan adamın namaza girişmeyenler hakkında. Her haçan imam meyan qiyad Allahu Ekber deyip tekbir alan vaqtında izinna qi xulup amamdan ön tekbir alya. Mesela Allahu Ekber edip dur amam izinna qi näme diye amam Allahu Ekber deyip bolmaqa eyyam izinna quyan adam Allahu Ekber diye. Şu yerde izinna qudurun adam namaza girişenok sebebi näme üçün amamdan ön tekbir alya. Amamdan ön Allah sözünü geç aytsa da amamdan ön ekber sözünü ön aydiya. Mesela yankı bir camıda qiyali amam Allah diye izinna qo'yan adam hem Allah sözün amamdan soň aydiya. Yöne amam ekber diýmäke izinna adam hem ekber diýip elini amamdan ön baglaya. Şu yerde şu izinna qo'yan adamın namazy bitmeýär. Sebäbi amamdan ön namaza girişde hasabyna bolýar. Sebäbi amamlar dürli bolat. Imamlan kabiri tekbirini hayalrak alya, kabiri tekbirini çalt alya, kabirini ortamaya alya. Şoň üçin mescitlerde de goýjy ünsler terdik görün. Amam Allahu Ekber diýip tekbir almaqa eýyam izinna jemaat Allahu Ekber diýip ellerini baglayandyr. Şeýdip namazyny bitirýän adamyň namazy bitmeýär. Şol adam namaza girişmeýär. Şoň üçin her gaçan imam Allahu Ekber diýenden soň izinna adam ondan soň Allahu Ekber diýip tekbirini alar. Şoň üçin musulman doganyny tekbirlemizde goýjara gaýt edelim. Assalamu aleykum we rahmetullahi taala we berekatuh.